Türkmenistanyň çäklerine anamal sowuk howa aralaşdy. Ýurdun käbir sebitlerinde howanyň temperaturasy gijelerine -15, gündüzlerine -10 gradusa çenli ýetýär. Lebap vilayatynyň dargana tetrabynda aşa sowuk howa ilatyň ýyladyş meselesinde şeýlede agyz suw we gaz üpçünçliginde bökdönçlükleri döretdi. Bu ýagdaý öri meýdanlardaky mallaryň onlarçasynyň haram ölmegine hem getirdi. Azatlyk radiosynyň Lebap vilayatyna habarçysynyň maglumatlaryna görä, geçen hepdäniň ahirinde duýdansyz gelen aşa sowuk howa ýaşaýyş jaýlarynyň käbirinde tebii gaz turbolarynyň ýarylmagyna getirdi. Şenbe gününden ýekşenbe gününe geçilen gije Darganatanyň Gazojak şäherine we obalaryna gaz turbolarynyň ençemesi ýaryldy. Netijede häkimetler öýleri aktyrylýan gazy kestiler. Käbir öýlere ýekşenbe günü akşam saat 9 töweregine gaz berildi. Sazakly Gazojak Atakerwen obalaryna şunem gaz kesildi. Dip habarçy 5 dekabrda aýtdy. Howa maglumatlaryny çap edýän weather.com neşriniň maglumatyna görä 5 dekabrda Darganatada howanyň temperaturasynyň gündüz -8 we gije -18 gradus bolmagyna garaşylýar. Habarçymyzyň maglumatyna görä aşa sowuk howa ilatyň ýyladyş meselesinde öňden bar bolan bökdönçlükleri hasta ýitileşdirdi. Lebap, Çarwadar, Kırançy obalarynyň ýaşaýjylary gazyň kesilendigi we elektrik energiýasynyň üpçünçliginiň pesdigi sebäpli ýyladyş meselesinde kynçylyk çekýärler. Aşa sowuk howa etrawyň agyz suw üpçünçliginde hem bökdönçlükleri döretdi. Ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesinde suw geçirji turbalardaky suwuň dogmagy netijesinde ilatyň agyz suw üpçünçligi hem kesildi. Adamlar indi 3 gün bäri gaplanan suw satyn alyp içerler. Onuň 5 litriniň bahaty 15 manada barabar. Bu ýuwunmak ýa-da hajathana üçin gymmat bolýar. Adamlar bu zerurluklar üçin suwy 1 kilometr uzaklykdaky kanallardan, ýaplardan bedre bilen daşap öýlerine getirýärler. Ýöne anamal sowuk howa guýularyň, ýaplaryň, kanallaryň suwlaryny hem doňdurdy. Adamlar buzy palta bilen döw bedre sagarýaly oýuk açýarlar. Dip yerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonimlik şertinde aýtdy. Suw üpçünçligindäki bökdönçlükler käbir çağalar üçin Gazanç çeşmesini döretdi. Olar 50 litr kanal suwuny arabalarda öýlere daşap berip ýaşaýjylardan 5 manat pul alýarlar. Habarçymyz aşa sowuk howanyň maldarlary hem yaramaz täsir ýetirendigini, öri meýdanlardaky mallaryň onlarçasynyň haram ölendigini aýtdy. Bu aralykda sebitde howanyň temperaturasy gündüzlerine -8 gradusa çenli ýetýän şu günlerde häkimetler büdjet işgärlerini mejbury paýta ýygyna çekmek işlerini dowam etdirýärler. Ýekşenbe günü büdjet işgärleriniň tas ählisi gowuçy meýdanlaryna kidildi. Etrap häkiminiň hut özü gowuçy meýdanlaryna aýlanyp paýta ýygyna gödäwçilik etdi. Gowuçy meýdanlaryna ýa-da olaryň gyralaryna mal garaş bolsany goýun geçi sygyr goýup beren daýhanlara uly jerime salandy. Şeýlede jaýlaryny odun ýakyp ýylatmak üçin paýtanyň çöpüni orup öýlerini alyp gaýdan daýhanlara hem uly jerime töletdirilip başlandy. Dip habarçy belledi.